Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly musulman mirtagandar, bugün biz sizler bilen kayradan Kur'anda Tora okuw sabagyn ulantabız. Bugün biz sizler bilen Al-Asr suresini Tora okuwan öýrenebiz. Anda mesa başlaýbys. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-asr. Wal-asr. Ular ta köpçülük uçurda wal asr sözündäki aýyn debişi hamza aýlanyp wal asr dep okulyp galady. Şol sebepden aýyndy toluk çygarabys. Wal asr. Wal asr. Oşonda ele ro debişi buluşurda joň okulat. Andan keýinkisi innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Bu ayette köpçülük kezleşen katalarının biri khusr sözündäki sin tebişi özünün mudagy ho tebişinin dommasına ergeşip sin dagy domma menen khusur dep okulyp galady. Şol sebepden honun domma menen sindi sökün menen çıgaruga hareket kılıp köňül buru kerek. La fi khusr. La fi khusr. Andan keýinkisi illellezina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Illellezina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ola yattagy وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ جَنَا وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ sözlerinde vav tuşları kebirçilerde vatava dep v bolup okulyp galady. Şondan bul tuşlar aýtkanda iki erin biri-birine tiýbeyt. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ جَنَا وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Aşan ile as-sabr sözüni aýtkanda sotu joň okup bäte başyny kalkalamy çygarabys. Wa tawasaw bis sabr. Kemeşlerde bu bäte başı kalkala kılınmasdan wa tawasaw bis sabr dep ıtı başı menen okulyp galady. Şol sebepden bäni kalkala kılabys. Wa tawasaw bis sabr. As-sabr. Allah Taala baruzga bu katalardan saktanyp Kur'an-ı Kerim'de en jaşy okuganga jardam bersin.